Merkezi Aziýada resmi taýdan hasaba alynan Ýeketäk Islam partiýasy häzir taryhy öwrüldi. Täjikistanyň Adalet Ministerligi 28 awgustda çykyş edip Täjikistanyň gaýtadan döreýiş islamçy partiýasynyň bir kanundugyny ma'lum etdi. Resmiler bu partiýanyň yapylmagyna sebäp hökmünde onuň ýeterlik agza sanynyň ýokdugyny öňe sürdiler. Şol bu wagtyň özünde de yerli häkimetler gürrüň diýen partiýanyň agzalarynyň sanyny kemeltmek ugrunda elinde barny edipdiler. Şonlukda resmileriň haýsy sebeplere göre, haýsy sebeplere esaslanyp bu netije gelenligi çözülmedik sorag bolup durýar. Ýöne bir zat bolsa gaty anyk. Bu Täjikistanyň ýüzbeýiz boljak meseleläriniň ýene biri diýmekdir. Duşanma onsuz hem dürli kynçylyklar şolsanda dini radikalizm bilen hem göreş alyp barýar. Bu gepleşigiň geçirilmeginiň ýany, ýagny 4-nji sentýabrda Duşanmada we onuň töwereginde bolan atyşygyň netijesinde 8 howpsuzlyk güýçleriniň işgäri jemi 10 adam helak boldy. Şeýle-de polisiýa merkezine hüjüm edildi. Eýsem mundan meýlek Täjikistana näme garaşýar? Öňümizdäki ýarym sagatyň dowamında şu temalaryň töwereginde aýlanar. Qadirli dinleyijiler, Mejlis adly hepdelik gepleşigimize hoş geldiňiz. Programany Azatlyk Radiosynyň Pragadaky studiýasyndan men Muhammed Tahir alyp barýaryn. Biziň bugünkü söhbetimizde Duşanmadan Nigahi Tajikistan neşriniň baş redaktory we gürrüňni etjek meselemiz boýunça belli ekspert Muhibullah Qurban gatnaşar. Şeýle-de Exeter Üniversitetinden Edward Leman öz pikirlerini paýlaşar. Edward Tajikistan boýunça eň tanymal günmatar ekspertlerinden biridir. Bugünkü mejlisiň ýene bir mehmany bolsa Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça eksperti Bruce Panier bolar. Hormatly mehmanlar, hoş geldiňiz. Jynap Qurban, gelin sizden başlaýyn. Täjikistanyň Islamçy gaýtadan döreýiş partiýasynyň yapylmagy bilen bagly häkimetleriň öňe sürýän bahanalaryny bilýärsiz. Siziň pikiriňizçe bu netijeniň arkasynda başga nähil sebäpler bolup biler? One of the main reasons of closure of this party Gürrüňni diýen partiýamyzyň yapylmagynyň esas sebäpleriniň biri bu onuň Täjikistanyň ikinji ul partiýasy bolmagy bilen bagly. Bu onuň ýurdun häzir hökümetini gollayan partiýa garşy durýanlygyny aňladýar. Ýakynda geçirilen parlament saýlawlarynyň näresmi netijelerine görä Islam partiýasy PDP partiýasyndan soň sesleriň aglabasyny hem almagy başarypdyr. Ýene bir tarapdan yerli ilat bu partiýany gollaýardy. Ýagny bu partiýanyň adyna Islam sözi özüne has köp adamlar çekmegi başardy. Bu meniň şahsy pikirim. To involve more supporters is my opinion. Jynap Qurban, siziň sözleriňizden çen tutulsa onda häkimetler bu partiýany gadagan edip ýurdun başyndaky Rahmonyň partiýasyny nähildir bir howpdan gorajak bolýarlar. Emma gürrüňne diýen bu partiýamyz siýasy manada häkimetiň başyndaky partiýa hiç hili howp hawandyrmaýar. Meselem, Islam partiýasy parlamentiň düzüminde alyp bilse 3 tane ýere ýelep geldi. Siziň pikiriňizçe siýasy manada bu partiýa kimdir birini howp hawandyrýardymy? Yes, officially yes. Their statement that this party has only 1-2 seats. Hawa, resmiýleriň diýýäni hem şu. Olar bu partiýanyň parlamentde barýogy bir kornunyň bardygyny öňe sürýärler. Emma näresmi çeşmelerden ma'lum bolşuna görä partiýa saýlawlarynyň dowamynda sesleriň 30% töweregini almagy başardy. Men ýene bir gedekni tabaý diýärdim. Bular resmi bolmadyk sanlar. Resmi ýagdaýda olar parlamentiň düzümine diňe korny eýelemegi başardylar diýilýär. We say they have given 2 seats to the Islamic Party. Edward Leman, siz ýokarda gaýdylanlar barda näme pikirde? Well, I think it's an interesting move. Meniň pikirimçe bu gyzykly, has dogrusy garaşylmadyk bir ädim boldy. Sebäbi häkimet Islam Galkynyş partiýasynyň üstü bilen beýlik Islam döwletleri bilen aragatnaşygy saklap bilýärdi. Olar munyň üstü bilen ýurdun belli bir derejede demokratik döwletdigini görkezjek bolýardylar. In terms of giving an impression that the country is in some way democratic. Egerde bu partiýanyň iş alyp barmagy resmilere abire getiren bolsa, Edward onda onun yapylmagyna näme zerurlyk bardy? Exactly, and that makes the move somewhat puzzling.
But I think it needs to be placed into... Owa, edilözi. Hutsu sebäple hem bu ädim bir neme täsin bolup görünýär. Emma bu meseleni Prezident Rahmonyň we onuň rejiminiň nazaryndan çemelesmeli. 1990-njy ýyllardaky grazdançylyk urusundan bäri Rahmonyň rejimi özüniň garşydaşlaryny tutuk etdi, ýurtdan çykmaga mejbur etdi, kä halatlarda bolsa öldürdi. Mening pikirimçe häzir duşunbe ähli güýji öz elinde jemländigini çaklap İslam partiýasyny yapmak kararyna gelen bolmaly. Olar demokratik opozisiýanyň bardygyny görkezýän alamatlaryň hem mundan weýlek gerek däldigini çaklan bolmaly. Don't even need to give the semblance of having a democratic opposition. Bruce, siz bu arada näme pikir edýärsiňiz? Häzir çeli söhbetde bu partiýanyň yapylmagynyň häkimiýeti güýçlendirmegi maksat edýänligi hakda pikirler orta atyldy. Siz bular bilen ilalaşýaňyzmy? You know, well, this is of course going to be a little bit debatable, but all we have to say for sure about the popular... Bilýäňizmi, Täjikistanyň häkimiýet başyndaky partiýanyň ilat arasyndaky meşhurlugynyň derejesini takip bilmek kyn. Emma adamlaryň onu on çoklu urgowy garşylamaýanlygyny aýtmagy hem esaslar ýok däl. Egerde Jenap Kurbanyň aýdyşy ýaly İslam Galkynç partiýasynyň ilat arasyndaky meşhurlugy barha artýan bolsa, onda häkimetleriň häzirki ädimini belli bir derejede düşünürse bolar. Gelin hakikatyň ýüzüne seredeliň. Yaraşyk ılalaşygy baglanşandan soň Täjik hökümeti adamlaryň durmuşyny gowlandyrmak üçin onçoklu köp tagallam etmedi. Goloýda Prezident Rahmon çykyş edip ilaty 2 ýyllyk azabyny öňünden toplap goýmaga çağırdy. Häkimet şuňa meňdeş çykyşlary soňky 10 ýylyň içinde dowam edip gelýär. Men pikirimçe şu noktoy nazardan İslam Galkynç partiýasy häkimet başyndakylar üçin hakyky manda bir hop awanlyrýardy. Somewhere down the road, this could be a thorn in his side or even more rallying point for opposition. Rahmon öz çykyşlarynyň birinde söwüşçileriň İslamçy gaýtadan döreş partiýasynyň üstü bilen Merkez Aziýa gelýändigini hem öňe süripdi. Bu beýanat näme derejede hakykata gabat gelýär? Jynap Kurban, siz näme pikir edýäňiz? No, it's my opinion that no, because... Yok, menin pikirimçe yok. Partiýanyň ýol başçysy ençemegedek çykyş edip partiýanyň İslam döwleti diýilýän toparak garşy çykýanlygyny açyk ma'lum edipdi. İslam döwlet topar hem öz gözegine çykyş edip partiýanyň ýol başçysynyň bu sözler üçin öldüriljekdigini aýdypdy. Munyň netijesinde men Täjikistanyň İslam Galkynç partiýasynyň İslam döwleti diýilýäni garşydygyny aýdyp biljek. Islamic Party is against of Islamic State. Täjik häkimetleri bu partiýany yapıp öz gözüňünde tutýan maksatlaryna ýetip bilermi? My point is view is 50 to 50. If the international... Menin pikirimçe munyň netijesi dürli bolar. Egerde halkary jemgyýetçilik ayaga galyp Rahmanyň bu hereketiniň ýalňyşdygyny aýtsa, häkimetler partiýany yapman hem bilerler. Başga bir tarapdan Rahmanyň bu baradaky netijesine garşy çykyp biljek hiç bir ýurt ýa-da guramy ýok. Any real power, real force which could oppose to the Rahman's decision. Jynap Kurban, siz bu partiýanyň yapylmagy baradaky gelinen netije garşy durup biljek tarapyň ýokdugyny aýdýaňyz. Biraz uzal bolsa İslam partiýasynyň halk tarapyndan goldanýanlygyny belläp geçdiňiz. Egerde ilat partiýany goldaýan bolsa näme sebäpden olar öz nägelerini bildiren oklar? You see, the real Tajik opposition has no... Bilýäňizmi, bärde mesele şunu. Hakyky Täjik opozisiýasynyň sesini eşitdirer ýaly tribunasy ýok. Paýtagtda garasyz habar serişdesi diýip atlandyrylýan ýeketek bir media uramasy bar. Hökümetiň gödekçiligindäki media hem soňky ýylyň dowamyny ädim İslam partiýasyny garalap başlady. Şunlukda opozisiýon partiýalaryň çykyş edip bilmek üçin juda az mümkinçilik bar. To raise their voice inside of the country against the Rahman's policy. Jynap Kurban, siz saýlawlaryň netijeleriniň galplaşdyrylanlygyny aýtsaňyz hem soňky ses berlişigiň netijesinde İslamçy gaýtadan döreş partiýasy parlamentden ýekejede orun alyp bilmedi. Häzirki şaýat bolýan ýagdaýlarymyzyň, ýagny partiýanyň edil häzirki gün yapylmagyna näme sebäp boldy? This campaign's been going on for some time now, but why now in particular? Bu aradaky kampaniýa ýa bir näçe wagtdan beri dowam etip gelýär. Ýöne her niçikde bolsa Täjik hökümeti häzir bu partiýanyň köküni goparmak üçin juda bir amatly wagtyň dörenligini çaklan bolmaly. Men munyň käbir sebäplerini hem misallar getirip biljek.
Birinjidan, Täjikistanyň esasy howa terlenýän zady Owganistan serhedinden gelip biljek söwüşçüler. Olar Täjik hökümeti Islam Galkynç Partiýasyna araçy hökümine ulanyp, Özbegistanyň Islam hereketi, Taliban ýaly toporlary saklaýady. Islam Partiýasynyň olar bilen gönümel ara balanşygy bolmasa-da, ol jeňçiler bilen gepleşikleri geçirip bilýärdi. Täjikistanyň günorta serhetine Rus koşunlarynyň, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we Hytaýyň himayatlarynyň hem gelmegi bilen Owganistandan awanýan hop dolu ýok, bolmasa-da göz görtele kemelli. Mundan soň Täjik häkimetleri Islam Galkynç Partiýasynyň peýdasyndan geçdiler. Ikinciden, Merkezi Aziýa sewtine agyr ykdysady ýagdaýlaryň aralaşanlygyny bilýäris. Bu ýagdaýlarda ujupsuzca bir opozisiýa sesi hem sewtiň islenlik hökümetini çaýkandyryp biler. Bu ýagdaýlardan habarly yerli hökümetler eline baryn edip adamlaryň ýüregindäki aklyndaky zatlary dile getirmeginiň öňüni aljak bolýarlar. Wagtyň bir pursatyny Islam Galkynç Partiýasynyň orta çykyp, hökümetiň öz wezipesini berjaý edip bilmeýänligi sebäpli aýyplamak mümkin. Hut şu sebäpli de onuň häzirki pursat gadagan edilen bolmagy mümkin. Üçüncüden ýene de Islam ekstremizm meselesine dolanyp gelýär. Bilýäňiz, Siriýada we Irakda Islam döwleti jeňçi toporunyň ornaşmagy bilen dini ekstremizm meselesi juda ýetileşdi. Soňky döwür Täjik resmiýetleri eline baryn edip Islam partiýasyny Islam döwleti ýaly toporlar bilen ilteşdirmäge, olaryň ählisiniň birdigine inanarmaga synanşýarlar. Şu agdap geçen 3 ýagdaýyň, ýagny serhetleriň berkedilmegi, aralaşyp gelýän ykdysady çökünlük we Islam döwlet toporunyň peýda bolmagy sebäpli Täjik resmiýetleri aňsatlyk bilen Islam partiýasyny gadagan etdiler. Aslynda hökümet bu partiýany eýem 10 ýyldan bäri semetjek bolup gelýärdi. This is the end of this party, which really they've been trying to keep out of government for a decade now. Gaderli dinleyijiler we söhbetdeşler gepleşigimiziň şu ýerinde sazly bir ara kesme alyp söhbetimizi ondan sonra dowam edeliň. Azatlyk Radiosu özüniň azathabar.com web saytynda Türkmenistandaky we halkara arenasyndaky soňky möhüm wakalar we meseleleri barada iýdirli, gyzykly we ýerlikli maglumatlary, multimedia faýllaryny, türkmenistanlylaryň durmuşy bilen bagly foto sergileri ýerleşdirýär. Eýsem azathabar.com Türkmenistanyna petiklan hirin. Türkmenistanlary oňa girip bilen oňa. Türkmenistandaky dinleýijilerimiz iPhone 3 proxy sistemi arkaly azathabar.com saýtyna hiç ýyl bökdünsiz girip, onuň hyzmatlaryndan dogry peýdalanyp bilerler. iPhone 3 onu näde ulanmaly, onu nerden satyn almaly? Ol dinleýijilerimiz we okuwçylarymyz üçin dogrulygyna muhit bir programmadyr. Onuň ulanyş faýlyny almak üçin Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny. Ýene bir ede gaýtalaýaryn Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny öz mailyňyzdan islendik mazmunyna hat ýollaň. Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyna hat ýollamaly. Hawa ýolladyk, soň näme? 1-2 minutdan soň size awtomatik görnüşde bir hat geler. Hawa iPhone Responder diýen ulanjydan bir hat geldi. Emma ol ýerde hiç hil faýl ýok. Bir topardaşar ýurt diller bar. Şol ýerde türkmençe diýen setiriň üstüne basam. Türkmençe bassam, ýene de bir topar hat çykdy. Indi näme etmeli? Egerde üns berseňiz, siziň öňüňizde peýda bolan tekstde iPhone 3-i nädip alyp bilerin diýen setir bardyr. Şoňa basın. iPhone 3-i nädip alyp bilerin. Hawa bassam, indi näme? Indi bolsa ilkinji setirde peýda bolan Windows XP Vista 7 diýen ýazga basın. Size ulanyş faýly kompýuteriňize ýüklemek hödür ediler. Windows XP Vista 7 diýen setire bassam. Hawa täze bir aýna açyldy. Hödür edilýän faýly kompýuterime ýüklemelimi? Owa kompýuteriňiziň islendik ýerine ýüklen. iPhone 3.exe atly faýl peýda boldy. Owa indi şol faýlyň üstüne bassaňyz, Azatlyk Radiosynyň sahypasyna hiç ýyl bökdünsiz girip bilersiňiz. Egerde goşmaça soraglaryňyz bar bolsa, biziň hat e-mail berýärsi azatradio.org adresimize ýazyp bilersiňiz. Meclise gaýtadan hoş geldiňiz. Gepleşigimiziň birinji böleginde biz Täjikistanyň Islamçy gaýtadan döreş partiýasynyň gadagan edilmeginiň mümkin sebäpleri barada görüň etdik. Eýse munyň netijeleri nähili bolar? Jynap Kurban, siz başlaýsaňyz.
image of Tajikistan as a democratic nation or as a Tajikistan'ın demokratik bir döwlet, dini partiyasy bolan bir yurt baradaky awraýyna yaramaz täsir ýetirer. Meniň pikirimçe Islam partiýasynyň olalky baýry liderleriniň ýerine has ganygyzgyn dinçi ýaşlar geler. instead of this Islamic party. Also with the religious challenges. Siz şeýle işaretler görýäňizmi, Jynap Gurban? Yes, we hear that. Hawa, häzirki wagt bu arada hereketler juda hayallyk bilen gidýär. Emma haçanny partiýa dol gadagan edilenni bu hereketler has ýaýwanlanar hem has köp gowuk döreder. I think this signal will be stronger, louder. Edward, bu partiýanyň ýapylmagyndan soňra siz nähili netijelere garaşýaňyz? Well, I agree with Mr. Garbon's point about the kind of Cenap Kurbanyň aýdysy bu ýurdun awraýyna yaramaz täsir ýetirer. Ýöne nähil hem bolsa-da günwatar tinçilleri bu rejimiň öz maksadyna ýetmek üçin güç ulanmakdan hem gaýtmaýandygyny bilýärler. Meniň pikirimçe munyň Täjikistanyň ilatyna uly täsiri bolar. Men soňky 5 ýylyň dowamynda bu partiýa inçemegedek baryp gördüm. Sonda bu partiýanyň wekilleri adamlaryň gündelik ýüzbe-ýüz bolan kynçylyklaryna çözüm tapmagy, yaralaryna derman bolmagy tinensärdiler. Ýurdun başyndaky partiýa bulary etmeýärdi. Partiýanyň ýapylmagy bilen adata adamlara berilýän bu himayetleriň ýygynyň üzülmegi mümkin. Ýöne partiýa daşary ýurtlarda hem bolsa öz işini dowam etdirse gerek. Russiýadaky migrantlaryň arasynda partiýanyň uly täsiri bar. Başga bir tarapdan partiýanyň agzalarynyň ekstremistik toporlaryň düzümine goşulma howpy hem bar. Ýöne partiýanyň has ýaş agzalarynyň hem köpüsi jyhaçy toporlary goldamaýarlar. Netijede men munyň uly bir howpdygyny çaklamaýaryn. jihadist views, of groups like ISIS. I don't think that risk is too great. Bruce, siz nähili pikirde? Partiýanyň agzalary sebitde has radikal toparlara ýykyn edip bererlermi? Well, I think it's entirely possible that some members of the Men pikirimçe Islam Galkynç partiýasynyň agzalarynyň käbiri häzir dolu goşulmasa da radikal toporlardan gelýän maglumatlara has köp gulak asyp başladylar. Bu ulur mesele. Sebäbi merkezi Aziýa sebitinde siýasat bilen din bir umumy dili tapmaly bolmaýar. Munyň başga bir ýolu ýok. Islam Galkynç partiýasy ozal adamlara hem siýasat bilen meşgullanmagy hem dini berjaýetme mümkinçilik görýärdi. Emma häzir onuň ýapylmagy bilen ýagdaýlaryň yaramazlaşmagy gaty ähtimal. Hawa Jenap Lemonyň hem belleşi ýaly bu partiýanyň agzalary radikalizme, Islam döwleti ýaly toporlaryň düzümine goşulmagy garşy çykyş edýärler. Emma haçanla ýurdun içinde resmi dini wekil bolmasa, adamlaryň daşarky toporlar bilen gyzyklanyp başlamagy mümkin. Men partiýanyň agzalarynyň näçesiniň radikal toporlara goşuljakdygyny aýdyp biljek däl. Emma partiýanyň ýapylmagy dogurdanam ýalňyş bir ädim bolmaka diýen. Bu partiýa ne halkara ne de ýurt derejesinde hop awanlarýady. they could find within Tajikistan itself. Partiýanyň ýapylmagy bilen onuň agzalarynyň akbaly nähili bolarka? Käbir maglumatlara görä partiýanyň 40 000 golay resmi hasaba alynan agzasy bolupdyr. Olaryň atlary elbetde Adalet Ministrliginde hasaba alynandyr. Jynap Gurban, siz jogap berýäňiz. I think they will be no negative consequences. Meniň pikirimçe partiýanyň agzalarynyň aglawasyna hiç zat bolmaz. Belki de olaryň nollan 1%-iniň käbir kynçylyklara uçuramagy mümkin. Olar hem 2-3 aýaly bolan agzalar. Small illegal activities. Jynap Gurban, onda näme sebäpden partiýanyň agzalary özleriniň ýol başçysy Kabiriniň ýurdun daşynda galmalydygyny aýdýarlar? Ýagny ýurda gelmeliligini aýdyp çykyş edýärler. You see, I think after banning of the party, Meniň pikirimçe partiýa gadagan edilenden soň Kabiriniň özü hem ýurda dolanmaz, netijede oňa hiç ýyl ziýan etmez. Her tagallalaryň esasy maksady partiýanyň agdalaryny näle onuň hut özüni ýok etmek. Şol wagtda Türkiýanyň Adalet we Galkynç partiýasynyň misalyny täze bir siýasy partiýany döretmek barada hem çağırışlar edildi. Şu aralykda Täjikistanyň hökümete garşy bir täze siýasy partiýany hasaba aldyrmak juda kyn bir iş. a political party. It's very difficult if you are opponent of the government. Partiýanyň agzalary ýyzarlanmalary size war edilmese de olaryň siýasy geljegi nähili bolar? Well, I think we've already seen part of the reason for
Biz bu zatlara eýýäm saýat bolduk. İýun aýynda partiýanyň agzalarynyň käbirleri YouTube'da ýazgy galdyryp, partiýanyň düzümünden çykýandyklaryny yglan edip, häkimet başyndaky partiýa hem ıgrarlylygyny bildiripdiler. Sol wagtlar partiýanyň bu agzalarynyň gorkusulandygy, olary basys edilendigi barada gep gürüňler boldy. Olaryň hökümet tarapyndan satyn alynan bolmagy hem mümkin. Garaz men olaryň nähildir bir uly howpa uçurajakdygyny ýa-da ýyzarlanjakdygyny aýdyp biljek däl. Belki olar häkimetiň başyndaky partiýanyň düzümine goşularlar ýa-da başga hökümet iýsini taparlar. As I said, some of them will maybe join the ranks of the People's Democratic Party, others will go and find other jobs. Täjikistandaky boljak wakalar wagt görkezer elbetde. Şol bir wagtda Merkezi Aziýa sebtindäki ýeketäk resmi İslam partiýasynyň gadagan edilmegi sebtin ähli täsirini ýetirir diýen sorag dörýär. Bu barada siz näme pikirde? Well, certainly as long as the current leaders are in power, they're going to be able to point to this as a failure of... Merkezi Aziýa döwletleriniň beýleki ýolbaşçylary bu ýagdaýa salgylanyp, islamyň siýasat bilen ornaşyp bilmändigini aýdarlar. Ýa-da beştek Özbegistan bilen Täjikistanyň arasyndaky gatnaşyklar 1997-nji ýyllaky ýaraşyk ýalaşygynyň netijesinde gaty itileşdi. Sebäbi Islam Kerimow bu adamlara siýasatdan orun berilmegini islemeýärdi. Garaz Merkezi Aziýa liderleri Islam Galkynç Partiýasyna diniň siýasata ornaşyp bilmändigini görkezýän bir mysal hökümine salgylanarlar. Geljek nesillerem ýagdaýlaryň nähili özgerjekdigini görmeli bolarlar. Emma men ýanky aýdyşmaly Merkezi Aziýa sebtinde islamy siýasatdan dolu bir gyra taşlap bolmaýar. Men demokratik döwlet ýurdu mesjidden aýra tutjak diýeniň bilen iş bitmeýär. Saying that you're a democratic system and you're trying to separate church and state. Janap Kurban, siz näme aýdarsyňız? In the next decade, I don't see any political party. Men öňümüzdäki 10 ýylyň dowamyny Merkezi Aziýa sebtinde näkilir diýen partiýa orta çykar diýip çaklamaýaryn. Kyrgyzstanyň kadadan çykma bolup biler. Egerde goňşy döwletler öňüne almasalar, Kyrgyzstanyň Islam partiýasynyň döremegi gaty ihtimal. Kyrgyzstan, if the neighboring countries don't prevent. Edwards, goşakladyňyz barmy? No, I tend to agree. I don't see. Men ilalaşýaryn entekler tebitde iň azyndan Täjikistanda Islam partiýasy diýen zat bolmaz. Bular real toporlar etasan ýurduň daşynda Russiýadaky migrantlaryň arasynda hereket ederler. Brüs dogry bellep esti. Tebitde dini wekilçiligi isleýän adamlaryň sany barha artýar. Emma kommunist rejiminde ýetsen ýolbaşçylar dini has köp ýykyn edýän raýatlaryň talabyna gulak gabartmasalar gerek. Islam Merkezi Aziýanyň siýasy modelinde ornaşdyrylyp bilinse gowy bolardy. Emma Jenap Kurbanyň belleşi ýaly bu öňümüzdäki 10 ýylyň dowamynda hem amala asmaýmasa. As Mr. Kurbanov said in the short term. Edward Leman Exeter Üniversitetiniň barlagçysy we Täjikistan boýunça ekspert beren maglumatlaryňyz üçin köp sag boluň. Täjikistanyň Nigah Täjikistan adly neşriniň baş redaktory Muhibullah Kurban programmada gatnaşanyňyz üçin size hem minnetdar. Bruce Panier, Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça habarlar çap edýän blogy Kışlak Owazynyň redaktory size hem studiýamyza geleniňiz üçin we pikirleriňizi paýlaşanyňyz üçin minnetdarlygymy bildirýär. Hormatly dinleýijiler, mejlis atly bugünkü gepleşigimizi dinläniňiz üçin siz hem sag bolun. Şunlukda men Muhammed Tahir şu ýerde siziň bilen hoşlaşýaryn. Ýene efir tolkularynda duşýançak hoş sag bolun.